La tetefekkeru fillah. Siz Allanyň näzirlerini pikir etmäň diýdi. Allah näforum, Allahda näforumlyk ýok. Allah näzir zat, Allahda näzirlik ýok. Bel tefekkeru fi ayatillah. Allahnyň gudratyny siz pikir ediň ki Allahny siz tanyarsyňyz diýdi. Ya Halikana ya Kul huwallahu ahad. Aýt şol Allah ýekta, bimisal zat. Allahus Samad, Allah Binyýaz, Lem ýelid, Allah hiç zady doguranak, we lem ýuled, Allah hiç zatdan dogrulanak, we lem ýekun lehu kufuwen ahad, Ol Allah hiç bir zat şol Allaha meňzeş däl diýýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şol Allah ýalak däl, we huwes semiul basir, Allah şeneba, bina, şeýle bir zat musulman dogan. Ma ýekunu min nejwa, özi Kuranda özüni märifi edipdir. Siz üç bölüp gulak goşup gepleşýän nädirsiňiz? Illa huwe rabi'uhum, meger Allah siziň dördünjiňiz. We la hamsatin, siz bäş bolup gepleşýän nädirsiňiz? Illa huwe sadisuhum, meger Allah siziň altynjyňyz. We la adna min zalik, üçden, ikiden az bolsun. We la ekser, ýa mundan kem bolsun. We huwe ma'akum eýnema kanu, şol Allah siz bilendir her ýerde bolsaňyz diýýär. Her ýerde bolsaňyz şol Allah bir zat ki, hiç onuň neziri, mesaly ýok. Bu dünýe diňe gülüm-gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanatjan tene myhmandyr. Magrur bolup gezme ömrüň gülüne. Saralarsyň bir gün hazan ýeline. Ýüz ýaşap düşseň ajal eline sagyňdan soluňa bakynça bolmaz. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň. Lerzana getirse güne haýbatyň, Göwsüň üste ursaň gurdy Rüstemiň, Ajalyň jellaty kakança bolmaz. La ilahe illallah. Allahdan başga meň zendigimde hakim ýok. Allahdan başga meň zendigimde fermanrewa ýok. Allahdan başga men hiç kim ybadat etmeýän. Allahdan başga men hiç kime itaat etmeýän. Allahdan başga men hiç kime görä bolmaýan diýdigi şu. Hop Türkmen sährada näme diýýärler şu wagt? Ile görä bolmaly diýýär. Näme iş kep edýär şu? Ile görä bolmaly? Ondan soň ýene bir kep edýärler. Halka görä bolubermelidir diýýär. Arada kümmetde oturyşdyk. Daýy ýegen özümiz. Kepden gürrüň şu gürrüňde da bar, Yslama görä bolmaly, Kurana görä bolmaly. Yslam maňa saňa bir hetdi merz belläpdir, kanun belläpdir. Dine görä bolmaly. Ýegen beter gatyp bermehine aýtma Beter gatyp diýýän. Il öňüne bolubermelidir. Hany il näme diýip türkmen bir zat diýer. Toýda gelen, ilde gelen toýda baýram. Il öňüne bolubermelidir. Halkyň öňüne bolubermelidir. Men daýjan diýdim. Türkmen näme diýer diýdim. Türkmen egri otur, dogry keple diýip aýtýar diýdim. Sen nädip otyň? Sen dogry otyň, egri kepleýän diýdim. Sen men kebim men dogrylaýyn diýdim. Sen kebim men dogrylaýyn diýdim. Näme? Sen diýdim ile görä bolýar etme maňa diýdim. Näme diýen? Dinden el çek diýip aýtsana diýdim. Tirýek. Näme diýe? Pygamberiň tüýküliginden bolan diýip diýe samsyk. Haram da. Arak bilen tirýegiň birçe farky bar. Araň haramlygyny hemme kişi bilýär ahy. Arak haram hemme kişi bilýär. Arak aklyň aýyrýar külden. O hemme zat çykarsa çykaramaly. Her näme etse edamaly. Tirýek näme? Tirýek. Tirýek aklyň aýranak, aklyň mes etýär. Tirýege näme diýýär Magtymguly? Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir diýýär. Şor suw ýere barsa nätýär? Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gewre bir hindir. Tilkini tutjak bolanda tüsse berilýär-de bilýäňmi? Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, Iman bir tilkidir, gewre bir hindir, Tilki tüsse öýünde durmaz çilimkeş. Ýagny seň imanyň tilki ýürekde ýaty, üstünden tüsse barsa, şu iman çykyp gitmäne sebäp diýýär. Hiç bir zadyňda şu Lä ilähe illallah ygtyýar goýmapdyr. Ýöne bagly. La ikraha fid din diýipdir, ahun-a, muny nireden? Dinde mejburçylyk ýok diýipdir diýýär. Sen nireden tapdyň muny? Dinde mejburçylyk ýok diýdigi, dini kabul etmek ýa etmezlikde mejburçylyk ýok. Hiç bir kafiri Pygamber sallallahu wagtyndan şu wagta çenli zorlap musulman edilmepdir. Gylyçlap urşulypdyr, hökümet haýy, kofry döwüpdirler. Adamlary musulmançylykda azat gylypdyr, her kim musulman bolsa bolsun, öz gözel göwni. Emma musulman bolandan soňra La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdiňmi, mejbur namaz okymaly, mejbur araza tutmaly, mejbur zekat bermeli, mejbur oglan-uşagyň hejabyna riaýat etmeli. Elhamdülillah. Wessalatu wesselamu ala Resulillah. Muhterem musulman doganlarym, bir az wagt dinden diýanatdan gürrüň etmeli diýdiler. Garnyň iýmiti güne iki wagt, üç wagt iýilýär. Garnyň iýmiti ýetmese, şu duran gözden peýda ýok, ysgyny gaçýar. Bu duran gowwata bazudan-da peýda ýok. Ýöne ba, kuwwat ýok. Edermen ýigit 24 sagat iýmese, Şu duran şah ýaly şahy-şemşat jesetden peýda ýok. Güýçli baldyrdan peýda ýok. Näme diýip, iýmiti ýetmän dur. 24 sagat hat taşaýan geçen tomusda Aradaý biz tejribe edik-de. Agzaçara barynçaň tüýnüp barýarsyň. Onda küleriň aşagynda bolsa ganymat, ýogsam-da göterip alyp gidibermeli. Bir tarap agyz açmanda bir tarawa okaymaly bolsa, On tarawadan soram özüni süýräp öýertmek boljak. Näme diýip? Şoň garnyň iýmiti ýetmändir musulman dogan. Imanyň hem iýmiti bar. Fikriň hem iýmiti bar. Fikriň iýmiti mutaleýi mufid. Garnyň iýmiti hemme kişi bilýär. Emma imanyň iýmiti diniň gürrüňi. Allahdan gürrüň bermek. Jennetden, cehennemden, şu dünýä gelmekden maksat näme? Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh diýýär, Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanat jan tene myhmandyr. Magrur bolup gezme ömrüň gülüne. Saralarsyň bir gün hazan ýeline. Ýüz ýaşap düşseň ajal eline sagyňdan soluňa bakynça bolmaz. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň. Lerzana getirse güne haýbatyň. Göwsüň üste ursaň gurdy Rüstemiň, Ajalyň jellady kakança bolmaz. Meni sen kim ahym, hiç zat däl. Bäş günlük dünýe, ýüzüňe gülüm-gülüm. Oglankaň ulalasyň gelýär. Ulalsaň, öýlenesiň gelýär. Öýlenenden soňra öýjäp saljak diýýärsiň. Ony etjek diýýärsiň, muny etjek diýýärsiň, ogla ýörjek diýýärsiň, soňra gyz çykarjak diýýärsiň. Sakgal-saç agarypdyr, 40 farz. 40 ýaşapdyr, heniz 40 farzyny dogry bilenok. Barýar höre-köşeläp. Nirä garşym barýar, o dünýä garşym barýar. Allah Taala musulman dogan şony Kuranda ynsana ýadabyt edip aýdypdyr. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhan nas, inne wa'dallahi hak. Fela tagurrannakumul hayatud dunya ve la yagurrannakum billahil garur. Allah'yň nesihatyna gulak as. Ya eyyuhan nas, ey insanlar jyllar, gawatdan gulak asyň diýýär. Inne wa'dallahi hak. Bişik Allaň wadesi hak. Näme bar? Ölüm bar öwde. Meni sen bilen ölüm bir muamala bar. Ölenden soňra ýamaşlardan direlmek bir muamala bar. Ýamaşlardan bir zendigi sen ynsandan üçin, men ynsan üçin başlanjak. Pes näme diýdi? Fela tagurrannakumul hayatud dunya. Şu zendigi dünýä Allah sizi aldamasyn diýýär. Zendigi dünýe sizi aldamasyn. Işlemeli däl diýdigde, zähmet çekmeli däl diýdigde, öýlenmeli däl diýdigde, ýer-ýurt abat etmeli däl diýdigde, öý salmaly däl diýdigde, dükan oturmaly däl diýdige. Emma fela tagurrannakumul hayatud dunýa şu zendigi dünýe sizi aldanmasyn. Ve la yagurrannakum billahil garur. Aldançy şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn diýýär. Aldançy şeýtan, Aý Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah Rahimdir. Aý Allah geçer ahim. Allanyň Rahmanlygyna gürrüň ýok, Rahimlygyna gürrüň ýok. Emma Allah kime Rahim? Allanyň rahmeti kime ýakyn? Inna rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Allanyň rahmeti gawy adamlara ýakyn. Gawulyk etýän adamlara ýakyn. Ine kim şu bemi görýäň-a? Bäş saniýaň içinde BMDäki oglanlaryň biri bilen teşkil boldum. Zahedanda daglaň içinde 40 gün bile gezdik. Dehret kylmana bardym ertir bilen diýä. Elde näme hemme zat jaý, ýer, ýurt hemme zat abadan. Fakat başym eňdim diýä, elimden şiri aksypdy, elim ýuwjak boldum. Bir lähze gözümiň öňünde şu ýer şeýle-şeýle sarsyp dur. Bir daş töwerimi gözledim, hiç ýaka ýere gadyr diwar ýok. Hemme zat bäş saniýaň içinde 2 metr ýarym etek çekipdir diýä. Şonda Allah Rahman edipdir musulman dogan. Sonamyň filmini siz görendirsiňiz a. Şo taýda ýekeje mesjit bar, ýekeje mesjit. Kilisalar dargapdyr. Derler dargapdyr, ýehudileň ybadatgarlary dargapdyr. Ýekeje birje däne mesjit Allah öz öýüni her wagt her zamanda goraýar. Şu zamanda diýip öz gözüm bilen gördüm. Mesjidiň içinde otyrys Akgalada, Kelabatda mesjidiň daşynda ýer çyryýar. Metjidiň daşyndaky gam şart, şart, şart urup dur. Emma metjidiň içinde biz rahat otyrys, metjidiň içi titremeýär musulman dogan. Allahnyň öýünde bolsaň, Allahnyň ýolunda bolsaň, Allahnyň aýdanyna görä bolsaň, Allahnyň rahmeti ýakyn. Emma eger Allahnyň aýdanyna görä bolmasaň, Allahnyň diýenine görä bolmasaň musulman dogan, Allahnyň azaby beter gaty. Hakykatda ynsan şu dünýä gelmekden maksat tanymaly we ynsan awal başdan Allahny tanymaly. Allah kim? Allahullezî lâ ilâhe illâ hu. Allah Kuranda özüni märifi edipdir. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. El Hayy Allah diri bir zat. El Kayyum älem jahan saklap durana Allah diýenler. La ta'khuduhu sine Allaha emrikmeklik ýok. We la nowm Allaha uklamaklyk ýok. Mattahada sahibata we la welede Allanyň zenanasy ýok, oglan uşagy ýok. We la la yadillu Rabbi we la ýense Allahda ýalňyşmaklyk ýok. Allahda ýatdan çykarmaklyk ýok. Ýut'imu, iýdirip duran şol. We la ýut'amu, Allah iýdirilmeýär. We la ýet'amu, Allah ol bir zat ki iýmeýär. Allah şol zat ki älem-jahany saklap dur. Özi ýaradypdyr, märefi edipdir. Huwel awwalu men awwaldan bardym diýýär Allah. Meniň ibtidam ýok. Wel ahiru ahyra çenli men boljak. Meniň intihanym ýok, intiham ýok. Wez-zahiru Allah hemme ýerde meniň gudratym görnüp dur. Wel-batyn ýöne meniň özüm göze görünmeýän diýipdir musulman dogan. Allanyň gudraty göze görünýär, emma özi göze görünmeýär. Allany näce tanymaly? Älem-jahan pygamberler, azy-köpi 124 müň pygamber gelipdir. Şularyň hemmesi Allany tanyjak bolsaň, Allanyň gudratyna pikir ediň diýipdir. Pygamber aleyhisselam bir gün ýetip gelýärdi diýýär. Sahabalar oturyp gürrüň edip otyrlar. Sahabalardan soradylar, ýa, o siz näme pikir etýärsiňiz? Näme hakynda gürrüň etýärsiňiz? Onda ýa Resulallah, biz Allah pikir etýäris diýdi diýýär. Allanyň gudratyna. Pygamber rahnumaý etdi diýýär. La tetefekkeru fillah. Siz Allanyň näzirlerini pikir etmäň diýdi. Allah näporum, Allahda näporumlyk ýok. Allah näzir zat, Allahda näzirlik ýok. Bel tefekkeru fi aýatillah. Allahnyň gudratyna siz pikir ediň ki Allahny siz tanýarsyňyz diýdi. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta, bimisal zat. Allahus samad, Allah biniýaz. Lem ýelid, Allah hiç zady doguranak. We lem ýulad, Allah hiç zatdan dogrulanak. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. Ol Allah hiç bir zat şol Allaha meňzeş däl diýýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şol Allah ýalak däl. We huwes semiul basir, Allah şeneba, bina, şeýle bir zat musulman dogan. Ma ýekunu min nejwa, özi Kuranda özüni märifi edipdir. Siz üç bölüp gulaklaşyp gepleşýän nädirsiňiz? Illa huwe rabi'uhum, meger Allah siziň dördlenjiňiz. We la hamsatin, siz bäş bolup gepleşýän nädirsiňiz? Illa huwe sadisuhum, meger Allah siziň altynjyňyz. We la adna min zalik, üçden, ikiden az bolsun. We la ekser, ýa mundan kem bolsun. We huwe ma'akum eýnema kanu, şol Allah siz bilendir her ýerde bolsaňyz diýýär. Her ýerde bolsaňyz şol Allah bir zat ki, hiç onuň neziri mesaly ýok. Men la terahul uyun, Allah ki gözler ony görübilmeýär. We la tuhalituhu zunun, akyldan, fikirden, wehimden, gümandan göňde. We la yasifuhul wasifun, tarif etýänler Allahny tarif edip tökedebiljekkä. We la tugayyiru hawadis, älem-jahanda bolup duran zatlar Allahnyň parhyna däl. Allahny näce tanyp bolanda? Allah meni tanyjak bolsaň, Allah men saňa akyl berdim diýýär. Fikir berdim, oýlan diýýär. Allahullezî yursilur riyah fetusiru sahaba feyebsutuhu fis-semâi keyfe yeşâ ve yec'aluhu kisefa feteral vedka yahrucu min hilalih. Allahullezî Allah diýip oňa diýerler diýýär. Yursilur riyah ýelleri ösdürýär. Fetusiru sahaba bulutlar göň aldyrýan şol Feýebsutuhu fis-semâi keýfe ýeşâ, Bulutlar asmanda porum-porum şekil etýän şol. We ýej'aluhu kisefâ, Bulutlar üst-üstüne goýýan şol. Feteral wedka ýahruju min hilâlih, Sen görýärsiň, şoň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýana Allah diýerler. We huwellezî erseler we huwellezî ýursilur riýâh, Allah şol zat ki ýelleri iberýär. Haçan iberýär? Buşran, buşluk edip iberýär. Min beýni ýedeý rahmeti, öz ýagyn ki Allanyň rahmaty bolsun, Ol ýagyndan öwünçä, ýagyn ýagmaka, Alla ýeli rahmat edip, buşluk edip iberýär. Ine kem sen görýäň-a, näçe bäri ýagyn ýagmandy. Ine kim şu gije Allah Taala sen doga et, rahmat salyp ýagyn bersin. Gijede bir wagtda ýel ösmän durýar, gatydan. Legen, kersen, künnük, tünnük hemme zat gyrdym-gyrdym örkütýär. Adamlar ýatan ýerinde ýaty, Buşran beýne ýedeý rahmeti, Allah şu ýeli musulman dogan buşluk edip iberýär. Hatda iza aqallat sahaba, Otam şu bulutlar, ýeller gelýär, agyr-agyr bulutlary alyp gitýärler, şu göýände bulutlar uçup gezip ýör-ä. Sen hesap et, şuň içinden ýagyn ýaganda näçe litr ýagyn ýagýandyr. Litrläp bolarmy şony? Ýagyp dur, ýagyp dur. Şu agyr, agyr bulutlar depeden akyp barýar. Göçüp barýar. Hat fesuknahu ila beledin meyyit. Allah biz şu agyr bulutlary öli bir ölüp ýatan ýere sürýäs diýýär. Fe enzelna bihil ma. Depeden oňa biz suw ýagdyrýas. Fe ahrajna bihi min kulli samarat. Şu bireňk, bibu suw bilen tamam miweleri biz çykarýas diýýär Allah Taala. Älem jahan Allah Taala musulmandygyny aýlap dur, bir zady ýada bir etjek bolýar. Näme diýýär? Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle diýýär. Ynsana Allah maksadyny ýada bir etýär. Näme şu dünýä gelmekden maksat näme? Iýmeli, içmeli, ýatmaly, geýmeli, turmaly. Gitdiň, öldüň, gitdiň tamam. Öwlap zindigi ýok. Her wagtda, her zamanda adam bolupdyr, gulak as. Pygamberleň wagtynda-da bolupdyr. Şu wagtda bar. Türkmeniň içinde-de bar. O dünýä gidip gelen barmy? Eşidýäňler şu adamlary. O dünýä baryp gelen barmy? Pygamberleň-de wagtynda bolupdyr şu. Pygamber aleyhisselam Mekgede dawat berip gezipýär. Adamlary, eý adamlar, geliň. La ilaha illallah Muhammed Resulullah boýun alyň. Adamlar, öleňizden soňra siz direljek. Ýamaşjadan hesap-kitap size boljak. Şony sap-sap jak-jaklap gülüp inkar ederler. Wekalellezine keferu hel nedullukum ala raculin iza muzziktum kulle mumazzakin innekum lefi halkin jedid. Wekalellezine keferu kafirler Pygamber aleyhisselam dawat berip gelip Mekke'de bir-birine kökezýärler. Muny görýäňmi? Hel nedullukum ala rajulin Size bir adam kökedeýinmi? Kim kökedýärler? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem men seň pygamberiňi kökeýärler. Muny görýäňmi? Dawat berip diýýär. Näme diýýär? Iza muzziqtum kulla mumazzakin Ine siz öljek, ýere girjek, gabra jaýlanjak. Ýamaşjadan lefi halkin jedid. Ýamaşjadan siz diriljek diýip aýtýar şi. Jak-jaklap gülerler şu musulman dogan. Haýhata haýhata lima tuadun. Bu bir ulakan ýalan ýerlemiş gola. Bu ne forma adam? Ölmeli, ýamaşadan direlmeli. Boljak zat ýerlemişik. Allah Taala musulman dogan, görünmeýän zat, görünmeýän Allah ynandyrjak bolup, älem jahan meniň gudratyma fikr et diýipdir. Görünmeýän kyýamata Allah ynandyrmadan çürim. Allah maňa saňa akyl beripdir, oýlan diýýär. Ýa eýýuhen-nas, eý adamlar, in kuntum fi reýbin minel ba'th, eger siziň kuçekdiren şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda näme diýdi? Kyýamata dogry iman getirjek adam. Kyýamata fakat pygamberimiz gidipdir, görüpdir, gelipdir. Meni sen şony görmän iman getirmeli. Allah şu kyýamata ynam etmäni şeýle bir aňsatjyk edipdir, şeýle bir aňsatjyk edipdir, ýöne oýlanyşmana adam gerek. Ýa eýýuhen-nas, eý adamlar, in kuntum fi reýbin minel ba'th, eger siziň kuçekdiren şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda näme diýilýär Allah? Şekimiz aýrylsyn, gümän aýrylsyn, hyýal aýrylsyn, ýagyn ýürekde otursyn, şo ýagyn bilen ýaşaýly, ile görä bolmaklyk ýatdan çyksyn, dine görä bolmaklygy men gaýym tutaýyn. Halka görä bolmak ýatdan çyksyn, Halyka görä bolmak men gaýym tutaýyn. Näme deýin kişi iman meň ýüregimde jaýlasyn, kyýamat meniň maksadym bolsun. Allah oýlan diýýär. Nämä oýlanmaly? Fe inna halaknakum min turab. Özüň oýlan diýýär. Sen nirden geldiň diýýär. Öz wujudyňy oýlan. Sen nirden geldiň diýýär. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan kyýamata ynanjak bolsa, ynsan gözlesin nämeden ýaradyldy diýýär. Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Kuranyň terjimesi. Bir eşitmän utanyp durma-da. Eşitmän utanyp durma. Kuranyň terjimesi okyp duranymy. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözlesin kyýamata ýakyn etjek ynsan, kyýamata Hudaý nekerde gümän etýän ynsan, bolarmyka, bolmarmyka diýip ýüregine şek gelen ynsan, ýa o dünýe barlygyna ynanmasa-da, onda dünýe külen amadyz görmek, ýadyndan çykan adam, oýlansyn diýýär ynsan. Mimma hulik, nämeden ýaradyldy diýýär. Hulika min ma'in dafiq, ol ynsan ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Suw nirden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat taraib, ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bir mysal Kuranda näme diýýär? Allah sen şuňa oýlan diýýär. Innehu ala rej'ihi laqadir. Bişek şol Allah ynsan öwlap direlmekine sähel kadyrdyr diýýär musulman dogan. Kyýamat çenäli eken. Oglanjyk elinde duw, on kümmetde bir älheleň arasyna gyzabat etmäne bardym. Şuny ýaljak bir ýeri ýaty. Gül ýaljak, akja. Ýaňajygyna kakdym. Ajap bejeripdirler etmini diýdim men. Oň dädesi, nämeden bejeripdirler muny diýdi. Men bir damja suwdan, suwdan bejeripdirler şuny. Gül ýaljak gülüp oty, aglap oty. Esasy bar. Meni seni Allah musulman dogan şu bir damja suwdan ýaradypdyr. Öwrülip, nädekem kyýamat bar öwde. Äsli maksat şol. Bu dünýe näme? Dünýe näme şi? Nädekem görüp durlar, bir çetinden gidip dur, bir çetinden gelip durlar. Bir çetinden gidip dur, bir çetinden gelip dur. Meni senden nobada duran adam öljek, gitjek, öwrülip geljek ýa musulman dogan. Näme diýdi? Näme diýdi? Dünýe ahyretimiz abat bolsun. Ýekeje birçe nusgasy bar şoň. Birçe däne nusga bar. Hem dünýäň abat, hem ahyretiň abat. O näme? Allahnyň dini. Allahyň aýdanyna görä ýaşamak. Resulullanyň aýdanyna görä ýaşamak. Dine görä ýaşamak. Emma şu günki biziň musulmançylygymyzda bir kep bar, şo düşünilmän barýar. Şo düşünilmänseňde dine gawşak bolup barýar. Aslen musulman öz gawşaklygyndan habary ýok. O kep näme kep? Birçe kep. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Şu kep düşünilmän barýar. Iki keplese-de teblig näme gerek bu wagt? Hemme kişi bilýär ahym. Obaň çetinden gir, arykçyda aryň çetinden girsin. Men kötüň çetinden gireýin. Her gaýsyňyz otyrsyňyz. Obaňyzyň çetinden giriň. Adamlar geldi. Men siz jefjemde oturyp, adamyň ýüzüni gyzardyp, biriň gögüni galdyryp, hak etmek niýetim ýok. Ýöne şu aýdylýan kebiň ýalňyşdygyny düşündirjek bolýan. Ki bu wagt hemme kişi bilýär ahy. Näme bilýär? Obaň bir çetinden gir. Adamlar geliň diý. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Näme diýdik şu diý. Näme diýdik şu? Barda aýalyňdan sora. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Näme diýdik şu diý. Iman kelimesi şu. Iman diýenler näme? Şuny düşünmeli şuny. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Şu kelemäň başdan aýagyna nokta ýok. Noktasy ýok şuň. La ilaha illallah diýeňde dodaň ýymylanak. Dodaň ýym Dişiňdeýim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Içinden kepläp dur. Şu bir kelemäni düşünmeli musulman dogan. Şu kelemäni düşündiňmi? O zaman o din diýerler şu lawy. Biz şu kelemäni düşünmän barýar. O zaman öz bolup berşimizden gaýgysyz bolupdyr. Bäş wagt namaz okaýsaň bolar. Mesjide barsaň bolar. Arada tutsaň bolar. Bolar edipdir. Şu la ilaha illallah hemme ygtyýaryň alypdyr. Bolmaklyk ýa bolmasynlyga ygtyýar ýok. Şuňa görä bolmaly diýdigi şo. Jo la kaha wo la huwa, wo la mi isme la huwa, juz la huwa kul la huwa, per kiýa huwa Allah huwa, la ilaha illallany ulamalar tefsir edipdirler. Pygamberimiz aýtýar, o-da näme diýýär? Men kale la ilaha illallah halisan min kalbihi ew nefsihi dahalal jenne. Her kim şu la ilaha illallany Tüýs ýürekden, içi jany bilen aýtsa, hawa, näme bolar ýa Resulallah? Jennete girer diýipdir. Oňa olar soraman goýmapdyr. Türkmen ýürek bilen, ýürek bilen aýtmaly diýipdir. Ýürek bilen aýtmaly. Oňa sorapdyr biri ýa Resulallah, Kyle we ma ihlasuha. Biri sorapdyr ýa Resulallah, men näce yhlasym barlygyny. Sen näce bilmeli şu kelime hakynda yhlasyň barlygyny? Öňçe şu kelimä düşünmeli. Näce men bileýin ýa Resulallah, şu kelemäni aýtmakda men yhlasym bar diýipdi. Pygamberimiz aýtdy diýýär, En tahjizehu an maharimillah. Şu kelime la ilaha illallah şony haramdan alyp galmaly. Haram iýmeden alyp galmaly. Haram içmeden alyp galmaly. Haram geýmeden alyp galmaly. Şu kelime alyp galmaly. Näce alyp galmasy? Haram duýgudan alyp galmaly. Haram film gözlemeden alyp galmaly. Haram toý tutmadan alyp galmaly. Haram egin-başdan alyp galmaly. Näce alyp galmasy kelime? Şunda meger näme bar? Şuny düşünseň musulmandygyň bir ygrar şi. La, o de bir agaçadyr. La awalka bir harf oň. Ilaha bir kelime. Illallah. Külle bir cümle. La ýok. Ilaha ilah ýok. Illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok. Ilah diýdigi näme? Sadece ha, hiç zat bir kyn zat däl, bir düşünmek näme habi? Şuny düşüneýli, yhlas bilen aýdaýly we-de dünýe ahyret abat bolýarmy ýa bolmaýar. La, ýok. Ilahe, ilah ýok. Illallah, Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Ilah diýdigi näme? Fermanreva. Manasy, hakim, laýygy ybadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet. Gadym türkmen agyda bardy 40 farz aýyn ýazgyla. Şon barda oky, Lä ilähe illallahyň manasynda Allahdan başga ybadat eder ýalak, itaat eder ýalak, muhabbet eder ýalak diýip gadym türkmen biziň ulamalarymyz şu Lä ilähe illallahyň terjimesini ýazyp goýupdyrlar. Ol fermanreva hakim diýende, o-da saby tefsiri Kabyl ýazypdyr. Indi gulak as göze. Wagt diýýäň-ä, Lä ilähe illallah, Allahdan başga meň zendigimde hakim ýok. Allahdan başga meň zendigimde fermanreva ýok. Allahdan başga men hiç kim ybadat etmeýän. Allahdan başga men hiç kim itaat etmeýän. Allahdan başga men hiç kime görä bolmaýan diýdigi şi. Hop türkmen sährada näme diýýärler şu wagt? Ile görä bolmaly diýýär. Näme iş kep edýär şu? Ile görä bolmaly? Ondan soň ýene bir kep aýtýarlar. Halka görä bolubermelidir diýýär. Arada kümmetde oturyşdyk. Daýy ýegen özümiz. Kepden gürrüň şu gürrüňde dagy bar, yslama görä bolmaly, Kurana görä bolmaly. Yslam maňa saňa bir hetdi-merz belläpdir, kanun belläpdir. Dine görä bolmaly. Ýegen beter gaty tutup bermesene aýtma neý, beter gaty tutýaň. Ile görä bolubermelidir. Gany il näme diýip türkmen bir zat diýer. Toýda gelen, ilde gelen toýda baýram. Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Men daýyjan diýdim. Türkmen näme diýýär diýdim. Türkmen egri otur, dogry keple diýip aýtýar diýdim. Sen nädip otyň? Sen dogry otyň, egri kepleýän diýdim. Sen men kebimi men dogrulaýyn diýdim. Sen kebimi men dogrulaýyn diýdim. Näme? Sen diýdim, ile görä gürlep etme maňa diýdim. Näme diýen? Dinden el çek diýip aýtsana diýdim. Ýo ýo ýegenjan, ýegenjan, ýo ýegenjan näme diýdim. Seň şu aýtýan kebiň şeý. Ile görä toý tutubermelidir. O sen ile görä toý tutjak bolsaň şu dinden el çekme näme bolmaýam şeý. Halka görä bol diýip aýtýan, sen halka görä bol diýme diýdim. Näme? Halykdan el çek, Allahdan el çeksene, nädip duň? Ýo, ýo, ýegenjan, ýo. Beý diýip bolmar, beý diýip bolmar dä, daýyjan, sen şeý diýip duňsun diýdim. Ýöne kefiňe owadanlan sürýärsiň. Musulman şu günki gün şu kepi nädip diline alýar bilýäňmi? Şu la ilaha illallany düşünenak. Wagt diýýäň la ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok. Aga men Allahdan başga hiç kime görä boljakýa diýdigiň şi. Ýöne musulman doganym, Pygamber sallam sahabalary, olar arap, şu kelemäni düşünip aýdypdyrlar. Biz düşünmän aýdypdyrys, alyp barýan sürgüminde küllen şuňa ters. 198 şeýle şu gün türkmen il. Teleke toý, akardun jaz. Şoňa meňzeş zatlar. Bar oky we de gideýli dinimizi öwreneli. Şu kelemäni öwrenmeli öňçe. Bu derde men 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 halanjan toý tutjak men. Bir tarap toý tutýan, halanjan toý tutjak. Bu Kur'an sana icazet beripdirmi? Kur'an bizden näme musulmançylyk isleýär? Biz musulmançylygymyzda namaz, namaz jemaat boldy. Aýda-da, ýyla-da arada haja gidip bolsa gawy, boldy soň boldy. Allah Taala Kur'anda meni senden bir musulmançylyk isleýär. Gözi Allah aýtýar musulman boljak bolaýyn. Ya eyyuhellezine amanu Ey iman getiren adamlar Udhulu fis-silmi kaffe. Din İslama kamyljak girin diýýär Allah Taala. O biri bolar gapyň işiginde durar. Bir gap bir aýagy öýüň daşynda, bir aýagy da öýüň içinde. Aňyrda gelen adam näme diýýär? Nädip doňaý meni? Gir-de girjek bolsaň diýýär. Nädip doň ortalarda? Gir-de. Mene seniň musulmançylygyň musulman dogan, şu musulmançylyk Allaň ýanynda kabul däl. Bir aýak musulmançylyk, bir aýak munafykçylyk. Bir aýak musulmançylyk, Bir aýak kafirçilik, bir aýak musulmançylyk, bir aýak pajyrçylyk, bir aýak musulmançylyk, bir aýak dinden çykmaklyk, bir aýak diniň üstünde, o bir aýak din bidiniň üstünde. Näme bar meger? Bar oky. Aýy sedi çehel. Sure-i Nisa, heleliň gürrüňi. Heleliň üstünde ne bolýan gürrüň köplenç. Sure-i Nisa, aýy sedi çehel. Maşyn 140 bilen barýar diýende bilýäňmi? Ýadyňdan çykman näme aýtýan ha. 140-njy aýaty barda oky. Mejalisi gaýry islamide şereket etmekligi Allah näme diýipdir? Ýa ýüregiň dogry bolsun. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi an iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gayri innakum idan misluhum innallaha jami'ul munafiqina Wal kafirina fi jahannama jami'a. Gulak as, Kuran şi. Ýüregiň dogry diýip her şile toý tutup bolmaýar. Ýüregiň dogry diýip her kimiň toýuna baryp bolmaýar. Ýüregiň dogry diýip halam mensine baryp bolmaýar. Näme şunda ygtyýar alypdyr? Şu la ilaha illallah. Sen aýtdyň Allahdan başga hakim ýok. Allahdan başga fermanrama ýok. Allahdan başga hiç kime ugruna bolmaly däl. Allahdan başga hiç kime ugruna gitmeli däl diýip durňda. Sen söz beripdirin Hudaýa. Indi gel şu sözde durmada gürrüň bar. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi Bidun şek Allah biz şu Kur'an'da hukm etdik. Näme hukm ya Rabbim? En iza semi'tum ayatillahi Siz bir, bir mejlise barsaňyz diýär Allah Taala. Bir jelese barýarsyň, bir denne jelese gaýry islami bolýar. Yukfaru biha we yustehza'u biha akardun, jar, Bezen, beraks, dutar, gyjak, gör, dir, tamam, raks, rakkasy, birden jelse gaýry islamiýa bolýar. Allah näme diýipdir? Fela taqudu ma'ahum. Şular bilen bile oturyşmaň. Näme diýýär Allah? Turda gaýt diýýär şeýle. Hatta yahudu fi hadisin gaýry. Jelese tökeler, ertir daň atar. Ýa näse sagat sonra işiň bolup barsaň bararsyň. Emma şu jelese hazir bolup durup, şu jelese gurlup durup, Özüň bar, oglan uşaň bilen. Hemsaýaň göwnüni görmeli, eneň göwnüni görmeli, ataň göwnüni görmeli, doganyň göwnüni görmeli. Otursaň näme bolar diýipdir. Innekum izen misluhum. Sizde eýni şonuň ýalak diýipdir Allah Taala. Ýüregiň dogry bolsun. Näme üçin kep aýtýarys bilýäňmi? Şu la ilahe illallahmy düşünmän etdi musulmanlar. Yzyndan Allah hökmüni gözle. Innallaha jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. Bişek Allah Taala munafyklary, kafirleri hemmesini bile şu cehenneme salacak diýdi. Näme diýdi bilýäňmi? Beter men gaty aýtýanmy? Bak Kur'an terjimeni okaý, biz musulmançylykdan habarymyz ýok. Bak Kur'an terjimeni okaý. Şo jelesäni tutup, arak paýlap, tirýek paýlap, raks rakkasy şufurum bezen bekup, sen-de ýüregiň dogry diýip barýaň, şo jelesäni tutan adama Allah kafir diýipdir Kur'anda. Ýüregiň dogry bolsun, baranda munafyk diýipdir Allah Taala. Ahunam beter gaty aýtýaň. Sen aýt şu Kurandan şu aýany hasp etmeli sen. Kurandan şu aýany hasp etip aýyrma bolýar şuny. Musulman gulak as. Şu kefiň yzynda gürrüň bar. Hemin türi bir kep dämi? Näme sahabalar gurupdyrlar? Näme ýenjipdirler? Näme horlapdyrlar? Näme Mekgeden çykarypdyrlar şolary? Näme öýden terk edipdirler? Şu günki günde musulman dogan şeýle. Ýalňyşmadygymyz ýok. Geçenden toba edeýli. Allah Erhamur Rahimindir, Mähribandyr. Bilmän edipdir. Allah hemmesini maaf eder bir goldan. Ýa Allah men maaf et. Eger sizde tagsyr 5 bolsa, eger sizde tagsyr 5 bolsa, babar et. Şu edilýän günäkärçiligiň 95-i biz ahun mollada. Ki biz size awadan aýdyp düşündirip bilemzok. Biziň müşkilimiz şu. Otam şu taýdan bolsa geçenden geç. Allah mähribandyr. Emma geljege azm edeýli ki toý baýat islamiý bolmaly. Toýda etme diniň gürrüň bermeli diýen gürrüň ýok. Toýda islamiý bolmaly. Bu da bir bahana. Hudaý bilen pygamber gürrüň aýtmana. Aýtdyrsaň beter gawy. Günä etmäýli. Tirýek. Näme diýe? Pygamberiň tüýküliginden bolan diýip ýatamyz. Haram da. Arak bilen tirýegiň bir farky bar. Araň haramlygyny hemme kişi bilýär ahy. Araň haram hemme kişi bilýär. Arak aklyň aýyrýar küllen. O sen bilen çykarsa çykaramaly. Her näme sedamaly. Tirýek näme? Tirýek. Tirýek aklyň aýranak, aklyň mes etýär. Oturan ýerine oty, dört tabaga salýar. Obany yswat etýär. Obaň hemme jamalyny öýlendirýär. Ha, obany abat etýär. Gijäň bir wagtynda ýyrtyk dempaý bilen ýene oglanjygynyň iýjegini içjegini tütedip, öýe gelipdir. Çilim, Magtymgulyň aýdanyny aýdaýyn. We, tirýege näme diýýär Magtymguly? Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir diýýär. Şor suw ýere barsa nätýär? Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gewre bir hindir. Tilkini tutjak bolanda tüsse berilýär-de bilýäň. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gewre bir hindir. Tilki tüsse öýünde durmaz çilimkeş. Ýagny seň imanyň tilki ýürekde ýaty, üstünden tüsse barsa, şu iman çykyp gitmäge sebäp diýýär. Yslam, musulman dogan 24 sagat yslama görä, Kurana görä. Osam eger meni sen şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünip-de şuňa görä ýaşasak, külli zendigimiz ha. Başdan aşak ta topuňa çenli 24 sagat iýme, içme, ýatma, turma, Hiç bir zadyňda şu Lä ilähe illallah ygtyýar goýmapdyr. Öleýäň bagly, Lä ikraha fid din diýipdir, ahun-a, muny nirden Dinde mejburçylyk ýok diýipdir diýýär. Sen nirden tapdyň muny? Dinde mejburçylyk ýok diýdigi, dini kabul etmek ýa etmezlikde mejburçylyk ýok. Hiç bir kafiri Pygamber sallam wagtyndan şu wagta çenli zorlap musulman edilmepdir. Gylyçlap urşulypdyr, hökümet haýy, kofry döwüpdirler. Adamlary musulmançylykda azat gylypdyr, her kim musulman boljak bolsa bolsun, öz gözel göwni. Emma musulman bolandan soňra La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýdiňmi, mejbur namaz okymaly, mejbur araza tutmaly, mejbur zekat bermeli, mejbur oglan-uşagyň hejabyna riaýat etmeli. Şimdi gaça oglanlar görýäň-ä? Aý, oglan ahym bi. Pygamberimiz aýdypdyr-da, 7 ýaşynda namaz okydyň, 10 ýaşynda okymasa wuruň diýipdir. 12 ýaşdan soňra oglana buýrulýar. Eger şu oglan 7 ýaş dolduryp-da, Şin namaz okymasa şin ene-atasy eýni binamaz gezip ýören ýaly. Oglanda günä ýok ýöne. Garby ýegin başlary gedirýär oglanlarymyza. Gül ýaljak. Baba şu türkmen pereňkden näme miras bar? Şu giň köýnekden näme miras bar? Bu tasyny gysyp, o tasyny çatyp, bu tasyny kesip. Ýok, oglan ahy. O sen oglanmy şu kafiriň ýegin başyny gediripdirdiň? Sen oglan näre? Täze şiň harzy-da kän ahy. Sen oglan näki? Näme üçin şeýtýäs bilýäňmi? Şu eden ygrarymyzdan habarymyz ýok. La ilaha illallah. Ýürek, ýürek, ýürek baglamaly ýer Allah. Jege ji legani ke dunýa nehi he. Jege ji legani ke dunýa nehi he. Ke ibret ke ja he, temaşa nehi he. Şu dünýä jige jillegani ke dünýä nehi, ýürek baglap bir beýle şeýle aýlanyp duran hereket ýörme dünýede. Ke ibret ke ja he, temaşa nehi he. Ibret jaý baba gözde da, magrur bolup gezme ömrüň gülüne. Saralarsyň bir gün hazan ýeline. Men jawan, men öýlenjek, men öý saljak, men palan etjek. Magtymguly, Magtymguly bar görüstana otur-da pikir eýle. Gör men-menlile ýatyr gum bolup. Oýlanmaly ýerde şo zat bar. Pikir etmeli ýer şo zat bar. Eý, wede-de inälekem. Ine, aýak aşagynda ýatyşy, dogan gardaş. Aýahsebul insanu en ýutraka suda. Aýa ynsan güman etýär ki, biz şony bihuda ýere tykmyka diýipdir. Hesap-kitap ýok. Jennet jähennem ýok bolsun. Öldüň gitdiň tamam bolsunmy diýýär. Alam ýeku nutfeten min meniyyin ýumna. Aýa şu ynsan bir damja suw däldimi diýýär. Ol bir damja suw ki ony oklandy meniden, o enäň göwresinde oklandy diýýär. Summa kana alaka, ondan soňra bir parça gan bolupdyr enäň göwresiniň içinde. Fehalaka, Allah ýaradypdyr. Fesewwa, el, aýak, göz, gulak hemme zady barabar edipdir. Indi Allah men bir zat sorajak diýýär. Şuňa çenlim hemme kişi kabul. Kafyrlar-da şuňa çenlim kabul etýär. Ki ynsan bir damja suwdan bolupdyr, soňram bir bölek et bolupdyr, soňram bir bölek gan bolupdyr, soňram süňk bolupdyr, süňkünden et gedipdir, soňram şuňa bir jan girýän bir zat bolýar. Inälekem şuňa çenlim hemme kişi kabul. Indi Allah saňa men bir soragym bar diýýär. Şu soraga jogap bermek musulman doganym. Meni seni musulman edipdir. We şu musulmançylyk baýat meni seniň zendigimizde görünmeli. Sorag etýär Allah. Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewte. Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Kafirler şuňa ynanmaýar. Meni sen musulman ynanypdyrys musulman dogan. Şu tak taýýarlyk görmeli. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň seniň. Gürrüň şu tada ýaty. Şoňa taýýarlyk görmeli. Men öýlenjek, men öýjä saljak, men falan etjek. Inerdeki iki aý bolanak. Hudaý nekerde araňyzda biriniň familiýa ýüregini agyrdamaýyn. Agaý muhendis Peje bilen barýar. Gapdalynda hanym perestar zenanasy, yzynda-da oglanjyk, akgalaçy. Ol okawan jaý, nama berip, open, falan, beýle, şeýle. Niräp barýar? O, merde garşyn barýarlar. Näme almaly? Bir aýat bar, teňňirli oňa barmaly. Ondan soňra näme? Baryp lawazym-e? Hulaşy araýşy ýok, behdaşy ýok, falan-o, falan-o, falan-o teziýan alyp gelmeli. Ýola-da gürrüň-de bardyr-da, hä, sadaka-da bermelidir ta öýe. Falan etmelidir ta. Bir lähze inen, hiç açarsyň aşagyna gelýär. Tamam. Oglanjyk penjardan çykyp gidipdir. O-da soram ýüregi ýarylypdyr oglanjyk. Ahyret balasy bolsun bendäň. Agaý mühendis hanym hanym perestardan şuny ýaljak et çykypdyr fa maşyn içinde. Dünýe şi, men maşyn aldym diýip hoş, men 120 bilen gelýän, o da 180 bilen. Kakdy gitdi. Palany kalby durupdyr, bilmeýän magyz durupdyr. Baba, Ezrail aleyhisselam görseň näme, başyny nirän durmaly ahim sen? Bu tahtyň batyrçylygyny gördümi? Musa aleyhisselam bu tahta bir şey düşünen kişi diýär. Ezrail aleyhisselam görenden soňra hemme zadyň durýar. Firavun ki daýy hudaýysy bardy. Musa aleyhisselamyň ýanyna barýar, dawat berýär, kabul edenak. Kale in kunte ji'te bi aýa, fa'ti biha diýipdi. O bir nyşanaň barmy pygamber diýipdi. Sen awal 30 ýyl biziň ýanymyzda özüň ulaltdyk sen diýipdi. Nyşanyň barmy? Fa'ti biha in kunte mines sadikin. Fe alqa asahu oklatýar asan. Fe ida hiye thu'banun mubin. O lokan ýylan boldy diýýär. Eteki eňegi ýerde, depeki etegi eňegi ot gasyr gögünde. Ferowun duran ýerinde gatydan çygyrdy diýýär. Tutuň şony men iman getirjek diýdi. Oturan ýerinde peşew etdi diýýär. Ezraýyl aleyhisselam görseň adam hemme zat etjek musulman dogan. O fakat birden ýylan görüpdir. Inäle kem ajal bar, şoňa pikir etmeli. Ölenden soňra zindigi bar, şoňa pikir etmeli. Eger meni sen şu dünýede gawy bolup geçsek, dünýämiz abat, ahyretimiz abat. Emma eger Allah Resulyň aýdanyna görä bolmasak musulman dogan, öwde jähennem bar. Pygamberimiz aýdypdyr şony. Jähennem diýerler diýipdir. Ýedi däne tabagasy bar diýýär Kuranda. Leha seb'atu abwab. Ýedi tabagasy bar diýýär. Iňki etekisi bilýäňmi kimiňki? La ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýip, şu dünýeden iman bilen gitmedik adamlar. Sen hyýal etme men la ilaha illallah diýdik, biz musulman ahy. Pygamber sallam wagtynda munafyklar barmyşdy. Munafyk diýerler kimmi diýen sen? La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip, Yslama görä ýaşamadyk adam. Yslama görä fikir etmedik adam. Yslama görä mamla etmedik adam. Kur'an göze, barda 28-nji paraň göze mahsus bir sure bar. Munafykun. Munafyklar diýipdir Allah Taala. Şu maňa saňa bir hoşdar, hey, şu dünýeden imanly gitmeli. Ýedi tabaga, iňki etekisiniň ady Hawiýe, munafyklaňky diýýär. Ondan goňda Laza, ýehudileňki diýýär. Ondan goňda Hotama, mesihileňki. Ondan goňda Sakar, materialistleňki. Allah ýok diýip berildi. Ondan goňda Sair, Mejus, ateşperestleňki. Ondan göňdäki Jähennem, bi kafir müşrikleňki diýýär. Iňki göňdäki Jahim, günäkär musulmanlaňky diýýär. Şu ýedi tabakadan fakat birçe tabaka çykjak, galany belki bolsa durşuna nabutdyr. Ebet çykmak ýok musulman dogan. Iňki etekisi kimiňki? La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Islama görä-de, Kurana görä-de, dine görä-de. Osam şu ýedi tabagaň içinde şoň çuňňurlygyny aýtdyr Pygamberimiz, jähennemiň çuňňurlygy. Utbe ibn Gazwan aýtýar, "Wa kad zukira lana" Bize şu kep aýdyldy diýýär. Ennel hujara yulqa min şafati cehennem. Cehennemiň kenaryndan birden daşy ete oklanýar diýýär şeýle. Feyahwi fiha 70 am. 70 ýyl şu daş etek barýar diýýär. Şeýle barýar, barýar, barýar. 70 ýyl diýýär. La yudriku laha qaran. Etegine baranak diýýär. Şu kadar çuňňur ot 7 tabaga. Pygamberimiz diwarynyň inini aýdypdyr. Inini. Ini 40 ýyllyk ýol diýipdir. 10 santi ýa 5 santi ýa 8 santi ýa 4 santi däl. 40 ýyllyk ýol fakat cehennemiň ini diýýär. Kim girjek? Ynsan girjek şonuň içine. Jynlar bilen gabat. Şol otdan gorkmaly. Ve hum yestarihun fiha. Ähli cehennem cehennemden nara we ferýat urýarlar, näme etýärler? Rabbena ahrijna minha na'mal salihan gaýrallezî kunna na'mal. Ýa Allah bizi çykar cehennem odundan. Cehennemden lawurdap ýanyp durlar, doga etýärler. Ýa Allah bizi çykar cehennem odundan. Na'mal saliha, ýa Allah amal edeýli. Namaz jaýynda, namaz jemaat jaýynda, hijap jaýynda, Zikir jaýynda, tilawat jaýynda, halal-haram jaýynda, Gaýrallezî kunnâ na'mel, başyga etýän işlerimiz bar, ýa Allah, toba, biz toba ýa Allah, gawy iş etjek, gawy iş etjek, çykar ýa Allah. Allah tarapdan näme jogap berýär? Awelem nuammirkum, meger biz size ömür bermedik diýýär Allah tarapdan. Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu gadar ömür Ki sen jobran etjek bolsaň jobran edebilýärsiň. Wa kad ja'akumun nezir aýdan diýen-de boldy. Gulak asmadyňyz, indi bu taýda hiç peýda ýok diýip aýtýar. Jennet bilen jähennemiň arasynda perde bar diýýär. Jennetiler jähennemilerden soraýarlar diýýär. Türkmeniň arasynda bir tefekkür bar. Akylly adam aýtjak gep däl o. Ýöne aýdylýar ýekýär. Näme diýýär? Awaldan maňlaýyňa ýazgyly ahyry şeýle. Jenneti jähenneminiň ýazgyly. Onda Kuran gelip bilmediler şunda. Pygamber näme gelip dur indi? Din diýanat näme manysy bar? Ynsan ygtyýary näme manysy bar? Külli Kurany agtar, hiç bir cehennemi men awal maňlaýyma ýazgylymyş diýip, şondan üçin cehennemi boldum diýenak. Her kim bolup bersinden narda, narahat dünýede, wah bir öwrülsem da, wah bir şeýtjek da, wah aklymy işledem bolsam da, Ve hum yetesâelûne anil mujrimîn. Ähli jennet jähennemiden soraýarlar. Mâ selekekum fî sakar. Näme jähenneme ýollaňyz? Kalu awal kaýdýan kim boldy? Lem neku minel musallin. Namaz okaýmaýardyk diýip. Namaz jemaat ýokdy. Çagyryp durlar güne. Güne 5 wagt. Malgaran çagyranda haýkyrmasa, yzyndan taýak barýar. Çagyryp du, eýne hyýalyny dä musulmanyň. Kalu lem neku minel musallin. Ve lem neku nut'imul miskin. Garyp gasar gözlemeýärdik diýýär. Üşür zekat hesaplap goýupdyr. Gapdalda du. Arada bir gelse beräm al. Ýok. Muny muňsuna goşýar, gelen ýylyk üstüne gelýär. Ony muňsuna goşýar. Soram, şeýle-şeýle berilmän gezip ýör. Garybyň hakyny öz malyna garyp iýip gezip ýör. Ve kunna nahudu ma'al haizin. Zindigi bihuda geçýär. Bihuda baragyň başynda, pasuryň başynda, bihud mejlislerde, Bihut, bihut. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin. Kıyamet ýamaşadan direlmeli. Aý, aýdyp beren günüň kändir. Gidip gelen Muhammed oňa inkar ederdik diýe. Cehenneminiň günüň ha. Hatta atanel yakin, şu form biziň başyna ölüm geldi diýip aýtýar musulmanlar. Ve kalu lev kunna nesma. Nagat efsus. Eý kaş ki aýdylan kebe gulak asanmasak da. Ew naqil, ýa aklymyzy işleden bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir, biz jähennemi bolmardyk, bolmardyk, bolmardyk. Nagadar narahat, nämeden çürin? Wah şu kellämi işleden bolsam. Ine eken de o-da, çaýryn görýäňmi şu? Kyýamatçy. Çaýryn her ýyl Allah Teala ölýä diriltýär. Ölýä, ýa diriltýär. Ýandak bar, ýandak ölýä, dirilýär. Garagan ölýär, direlýär. Alma bag ölýär, direlýär. Fenzur ila athari rahmetillah. Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Ýaz gelenden soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mawtiha. Näpurum Allah şu ýer direltýär ölenden soňra diýýär. Näpurum ýandak direlýär. Garagan näpurum direlýär. Inne zalika lemuhyil mawta. Bişek şol Allah hetmin hetmin ölülerde direltjek diýdi musulman dogan. Äsli maksat şo taýy. Şony gözüň astyna alyp ýaşamaly. Şoň gözüne almak näme? Yslama görä ýaşamaly. Kurana görä ýaşamaly. Oglan bolsam hijabyna gaýym bolaýdy. Sen şoňa görýäň-a, hijap elden gidip barýar. Namys elden gidip barýar. Gaýrat elden gidip barýar. Näme diýip? Kyýamat ýatdan çykypdyr. Biziň aramyzda ölümden gürrüň etýän ýok asla. Gabrystanlarymyzda mutäessifana iýip-içme ýer boldy. Gabrystanda iýip-içmek şuny bil. Ol okan bir günäkärçilik, ýüregiň gaty ýitýän zat şo. Gözüňe döneýin. Bu tata pikir etmeli ýer. Pygamberimiz aýdypdyr-da, gabrystana baryň, iki maksat bar diýipdir pygamberimiz. Şo ýatanlara doga etmeli, ondan soňra kyýamaty ýada salmaly. Sen şu pikir edip, şolara doga edip, gaýgy etmeli ýerde, o gapdalda saýban gurup, bu taýdan çekdirme, o taýdan süzme, o taýdan nuşaba, o taýdan elini soýlan kesip, o babajan bir aklymyzy oýlandyraýla. Zenana jematyň ki bilkul barmasy dogry däl gabrystana. Erki adamda meni sen musulman dogan özümize eýe bolaýynla. Her kim bolsun meni sen wahhabiýetiň gürrüň däl ha hanefi mezhebiň gürrüň şi. Dogry däl şu musulman dogan. Ho barda bolmy gabrystana? Oýlanmaly ýeri bar şu zada. Ola bazar bolan. Ho tamam pikir etmeýän ýeri ýok ki. Oýlanşyny musulman dogan. Öwümize geçeli, öz öwümize. Öz hanym adamynyň öwüne. Näme bar meger näme? Ýas çekip duwa gideýin. Eger Allah towfik berse şu dünýeden biz imanly gitsek, Allah'yň ebedi jenneti öwde. Jennet Abdülbahit bin Zeyd rahmetullahi aleyh aýtýar. Jihada taýýarlyk görüp tutdy diýip Şamyň jeňinde. Rumi kafirler bilen uruşmak wagty tutdy diýip. Şondan diýä, ýoldaşlama diýä, birine aýtdyk diýä, her kim bilýän aýatyndan bir iki sany aýat okysyn, Adamlar teşwik bolsun diýdim diýýär. Şondan birisi aýat okydy diýýär. Innallaha iştera minel mu'minina anfusahum we amwalahum bi anna lahumul jenneh. Bişek Allah Taala satyn aldy imanly adamlardan mallaryny, janlaryny, oň ýerine jennet berjek diýdi diýýär. Bir 14 ýaşyndaky, 15 ýaşyndaky ýetim oglan atasy, enesi ölüpdi, mundan kän mal ýetipdi diýýär ýaňka. Ony Abdulwahid Allah bizden malymyzy satyn alyp, Bize jennet berjek, ha jennet berjek. Onda siz şaýat boluň diýdi diýýär. Men hemme malymy Allah ýoluna berdim, gitdim men satmaga diýdi diýýär. Gitdi diýýär, bar ýok malyny Allahyň ýoluna berdi diýýär. Fakat bir at, bir däne şemşir, jihada gerek harjyny alyp geli diýýär, men taýýar diýdi. Abdulwahid rahmetullahi aleyh ajap bir adam diýdim diýýär. Aýaty Kuran biz okydyk. Bizden öňçe bir taýýar boldy, muň bolup durşuň öde. Ýör diýdik diýýär şondan. Jihada ugradyk diýýär. Bardyk diýýär. Ýolda barýas indi. Şul oglan diýýär, Allanyň towfygyny berdi. Gündiz arada, gije-de täheçjüt biziň atlaman zatlaryň hyzmatyny edýär diýýär. Barýas, barýas, barýas gündiz meýdan jahada garşy barýas diýýär. Küde dürtläp, hop tozandan tozana. Şondan Aýna Ömer diýýär, Aýna Ömer diýýär, Aýna Ömer diýýär. Şeýle uklap gelýär atyň üstünde. Ýoldaşym diýdi, muny wada dälip dur, näme muny ätip gelýär diýdi. Aýna Ömer diýýär, näme bolýar? O muny yralap, oýandypdyr, eý näme bolýar, näme bolýar saňa? Näme bolýar? Gözüni açdy. Näme bolýar? Onda ýaňy diş gördüm diýdi. Näme diş gördüň? Onda meni bir adam bir baga alyp gitdi diýdi. Jennetde dört tane akar bar. Şu nowjawanyň gören dişi dogry Kuranyň özi. Meselul cennetilleti wuidel muttakun. Ol bir jenneti ki Allahdan gorkýanlara wada berlipdir. Jennet Allahdan gorkýanyň jaýy ha. Aýaldan gorkýanyň jaýy däl jennet. Halkdan gorkýan jaýy däl jennet. Ilden gorkýan jaýy däl jennet. Allahdan gorkmaly fakat. Meselul cennetilleti wuidel muttakun fiha enharun min ma'in gaýri asin. Akar suw akyp barýar şafy seffaf diýip. We enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'mu. Akar akyp barýar süýtden diýýär. Süýt hiç wagtda tagamy üýtgemeýär diýýär. We enharun min hamrin lezzetin lişşaribin. Akar akyp barýar arak şerap akyp barýar diýýär. Süýji, süýji bu dünýä akyra porsyp aňkyp baranak diýýär. Wa anharun min asalin musaffa, bal akyp barýar diýýär, bal. Wa lehum fiha min kulli semerat, jennetde tamam miweler doly. Şondan diýýär, men diýýär bir sap sada suwuň ýanyna eltdi diýýär. Owadan, owadan, owadan gyzlar bar diýýär. Ohm, ýaňky gyzlar diýýär bir-birine, Hawa-da, Aýnamer diýen adamsy gelipdir. Aýnamer diýen adamsy gelipdir. Ohm men diýdim diýýär, siziň haýsy biriňiz şo diýdim diýýär. Weý, bizmi? Biziň kenirler diýdi. Nirde? Öwräkde diýdi. Öwräk git. Öwräk gitdim diýýär. Ýaňky jennetiň bir näheriniň biri. O biri. Görsem diýýär, akar akyp barýar, süýt akyp barýar diýýär. Ýanynda owadan-owadan zenanalar bar. Bulary görüp, akyl-huş gitdi, öňküler-de ýatdan çykdy diýýär. Bardym diýýär. Bular-da bir-birine Aýnamer diýen adamsy gelipdir. Aýnamer diýen adamsy gelipdir. O men soradym diýýär. Haýsy biriňiz şu? Olam biz biziň kenirler diýdi. Biz olar biljekkä. Nirde diýdi? Öwräk diýdi. Öwräk gitdim diýýär. Akarap barýar, arak, şerap akyp barýar. Lap, süýji. Onam ýanyna bir topar gyzlar bar, owadan zenana. Owadan-owadan gyzlar bar. Bulary görüp diýýär, akyl-huş ýene öňküler-de ýatdan çykdy diýýär. Bir owadan şular. Oňam bular-da bir-birine aýtýarlar, Aýnamerden adamsy gelipdir, adamsy gelipdir. O men haýsy biriňi diýdim diýýär. Bize oň kelinleri diýdi, öwräk gitdi. Öwräk gitdim diýýär. Bir götükme gördüm diýýär, o lokan ak götükme, morwaritden bejergili, agzynda bir güler ýüz, beter owadan, hupsurat zenana du. Ýörtdüm diýýär, o, o men oňa garşy uradym, o-da içerik urat diýýär. Gygyrdy Aýnamer diýýär, adamyň gelipdir, adamyň gelipdir. Bardym içerik girdim diýýär, bir hupsurat zenana tagtyň üstünde gyşaryp ýaty, gyzyldan bolan tagtyň üstünde. Jennetiň zenanlaryny Allah Kuranda öwüpdir. Hurun aýn diýipdir. Hur diýdigi külli beden sefid. Aýn diýdigi gözi olakan çeşm ahuý, gözüniň agy ak, külli bedenine ak diýýär. Inna enşe'nahunna inşa Allah biz olary beten owadan ýaratdyk diýýär. Fejealnahunna ebkara biz olary hemişe gyz etdik diýýär. Hemişe gyz diýýär. Uruben beter öz adamlaryna aşyg. Etraba hem sen nysal özüň bilen diýipdir. Kewaib enar fessan diýipdir. Etraba hem sen nysal. Kuran tarif etdir şu zatlary. Bolýar. Allah tökezde wagt elimde. Boldumy? Onam şondan diýä baryp bir tutacak boldum dur diýdi. Näme durmaly? Dünýeden sende heý eser bar diýdi. Agyz inşallah biziň ýanymyzda sarsyň diýdi. Şondan turdum diýýär-de. Şondan yz ýanyndan leşger kafirler hamle etdiler diýýär. Ýaňky jawan Allahu ekber diýip girdi diýýär meýdana. Abdulwahid rahmetullahi aýtdy, öz gözüm bilen gördüm, 9 däne kafir öldürdi. Gyzyl gana-da boýalandy. Baryp gyşaryp ýykylyp ýatydy. Gülüp ýaty, gülüp-gülüp dünýeden gitdi diýýär. Ruzi ke be dünýa amedi orýan, Jem'i be to gerýan budan to handan. Kary be kone duz ke wagty raftan, Jem'i be to gerýan başanda to handan. Ine äleken wada ýata çagyrypdy. Inşallah ýörün hemmeje bilen namaz edeliň. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.